Men bakamaya şoň konsertinden. İlkinji beriljek sorawlaryň biri açan konsert täze ýylyň ertesi dogrusy täze ýyly konsertin alada sebäpli näde geçirilýän bilemok ýöne iňinna 13:00 men aşgabatda bolmalygymy bilýär. Konsert şeýle ýagdaýda başlady. Kousov, айдогду, они чёртышма, давайте поддержка, адамlar. Täze ýyl, Stasipayşim, kim meni gutlaýar? Dogajyklar, salamu aleykum. İyi kalfay, Yürü.